Esselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin kema yenbagi li celali vecihihi ve azimi sultanih. Elhamdülillahi adada halkihi ve rida nefsihi ve zinete arşihi ve midade kelimatih. Allahümme salli ve sellim ala abdike ve nurike seyyidil murselin, şefi'il muznibin, imamil muttakin, emiril enbiya, sultanil evliya, سندنا محمد النبي الأمي الأمين وعلى آله وأصحابه وأنصاره وأتباعه أجمعين لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على رب العالمين Allah tebaraka we taala hemmäňiziň taat-u ibadatlaryňyzy Salyh amallaryňyzy, Hudaý üçin oturyşyklaryňyz we mähebbetliňiz, tamam duaýy heýrliňiz lutfu keremi bile kabul edipde, hemmäňize il-gün içeriňiz, dost-ýaryňyz, kowum-u-hyşyňyz, ene-ataňyz, ogul-gyzyňyz dünýä we ahyr saadet, gönenmek, ýüze aklyk bersin inşaallah. Hudaý Taala ýurdumyzy parahat edip, Watanymyz emniýet bolup, ulamalarymyz we milletimiziň agzybirliginde, dinimiz, dünýämiz abatlykda, içeri-daşarylymyz bilen mähebbetlikde, bereketde ýaşamakdan aýyrmasyn inşaallah. Inşa-Allah, Allah Tagalaň köklemegi bile bu gijede Pygambarymyzyň altmyşlanjy ýaşynda Haýbar feth bolup, tamam boldy, geçen hepde ahyrky gürrüňlerini hyzmatyňyza ýetiripdik we bu gijede Haýbar feth bolandan soň iki däne ulkan wakyga bolupdyr. Oňam şu iki waka bilen bükülli Haýbaryň gürrüňi tamam bolýar. Ýöne iki wakaada-da beter il-günümiziň gaty bir ders almaly ýagdaýlary bar. Jamiamyzyň içinde, hususan är-heleýleň arasynda, dogan-garyndaş, ene-ata ogul-gyzyň arasynda hakykatan bir Resulullah janyň şu ýagdaýlaryndan şu zamanike Şi il-günüň içinde hemmämiz ýaşap bäs. Gowy pikir etýän görüň. Pully pulsuz, maly bar adam-da şi zindigiden, dünýeden ýadapdyr. Maly ýok adam-da ýadagly. Gelşigli, owadan zenan-u erkek adam-da şi dünýeden ýadagly, gelşiksiz-de ýadagly. Oglan uşagy bolanda ýadagly, oglan uşagy ýokda ýadagly, dünýeden bizary bar bolup duran bir ýagdaýa düşüpdir. Dogan-garyndaşy bilen üýşüp ýaşap ýörende ýadagly şu dünýeden. Ýok, ýeke bir şäherlerde ýaşap, başga şäherlerde işa işläp ýörende, uly-da şu dünýeden sert, bir tüýsli mähepbetsiz, zindigiden mana almany, Muny hemmämiz, hemmämiz bilelikde muny düşünýän zadymyz. Eý basawat, düşümli, tähsilatlary ýokardaky hanabada-da şeýle. Ýok, sowatdan, tähsilatdan, danyşgah görmedik, medrese görmedik hanabadalar-da şeýle-de. Dünýäň bir agym-dönümi, sürüp barýanlygy bir tüýsli bolupdyr ki, hiç kim zindigisinden lezzet alanak. Hiç kim zindigisinden mähebbet görenak, hiç kim zindigisinden süýjülik görenak, ýöne bir tüýsli ýaşap barylýan bir ýagdaý bolupdyr. Oňam şu ýagdaý şu gürrüň ki ynsanyň ulukan isleýän zady mähebbet, ulukan isleýän zady süýjülik, ulukan isleýän zady yşk, we özüniň keýp edip lezzet alyp dünýesinden ýaşamagy-da, hatda şol gije-gündiz gülüp du, zenan oglan-uşagy bilen, dostlary bilen lakgyllak gülüp duran nagda ýüreginiň eteginden narahat-da. Hemmämiz bilýändiris muň şejiredigini. Ýüregiň etegi bir narahat, garaňkylyk, bir gürrüňli baýanak, bir narahatyly baýanak, bir dogry mähebbet, süýjülik we lezzet zendigilerden aýrylypdyr. Delili näme? Gürrüňe geler Resulullah janyň gürrüňinden. Ýöne bir sorag düýn-öňňin bir bendäň biri sorag edende men Resulullah jan şijre bolýanmyş diýemde aýtdy. Bu jemiň etmeli sorag we jemde gerek jogaby. Meger biz Resulullahmy diýdi. Resulullahyň bir giň ýüregi bar. Oňa Hudaý rahmatyny döküpdi. O bir Resulullah. Biz Resulullah bolup biljekmi diýip aýtdy. Şu gürrüň ýa bir heý bir biderek adamyň aýdmaly kefi, ýa-da pahyr düşünmän aýtmaly bolýa. Haýsy ýagdaýda bolsa Hudaý üçin jogabyny aýdaýyn, tä mukaddeme bolsun aýtjak gürrüňimize. Biz Resulullah däldigimiz bir belli bir zat. Emme Ve lekad na'lemu enneke yadiku sadruke bima yekulun. Kur'an-ı Kerim şi. Hudaý näme diýýär? Eý, Muhammet pygamber, halk saňa yzaly kef aýdanda seň ýüregiň agyrýar, men şony bilýän diýýär-de. Ýagny Muhammet pygamber bolanda ýüregi demir bolamalymy oň? Halkyň yzasyny bilmänşik bolup gezibermelimi? Ve lekad na'lemu enneke yadiku sadruke bima yekulun. Kurany Kerim şi. Eý Muhammet pygambar diýipdir Allah Taala, men bilýän diýipdir, halk yza berende seň ýüregiň agyrýar diýipdir. Ýüregiň darykýanlygyny diýipdir. Pygambaryň oglunyň şoklary aýrylýanmyşdyk, gözünden ýaş akyp aglaýanmyşdyk. Agtygy aýrylanda gujagyna alyp gözünden ýaş akyp aglapdyr. Muhammet pygambar aleýhissalatu wesselam insan. Ol Muhammet pygamber bolup boljakmy? Allah Taala bize bir buýruk beripdir, Lekad kana lekum fi rasulillahi uswatun hasene. Hudaý aýdypdyr bize, şo Muhammet pygamber gynananda näme etýänmişdik, siz-de şony ediň. Hoş bolanda näme etýänmişdik, siz-de şony ediň. Hudaý şony biziň ulgumyz etip goýupdyr. Allah Taala şony biziň ulgumyz etip goýupdyr. Onda biz Muhammet pygamber bolup biljekmi? Onda öýläň dört sünnetini okymaýly onda. Onda pygambaryň sünnetlerini hem men kenarda goýaýly. Dähretiň sünnetlerini-de bitirmäýliň. Sadakaň sünnetlerini-de bitirmäýliň. Hajyň sünnetlerini-de bitirmäýli. Näme biz Muhammet pygambar bolan boljakmy diýip, hemme sünnetleri äpbermeli-la onda? Ýagny näme bu soragyň manasy ýok ki? Eger düşünmäni bilmesizlikden soraýan bolsa-da, Hudaý üçin-ä jogabyny aýtdym, jedeliň yzynda gezmeýän adam bolsa jogabyny alandyr. Geleýli Resulullah janyň ýaşaýşyna. Hemmämize gerek gürrüň. Ba'dema kese ba'dema mekese Ja'far Tayyar radiyallahu anh ve ihvanuhu fil Habeşe havaliye hamsete aşere amen arsala Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ahadal ashabi ileyhim fi talabihim minen Necaşi. Ýadyňyza düşýän bolsa, Pygamberimiz 45-ilenji ýaşyň döwregindeka, ýagny şu mahal näçilenji ýaşda? Altmyşlanjy ýaşda. On bäş ýyl mundan ozal kän sahabalary Hebeşä hijret edipdi. Derýaýy Sorh, Gyzyl derýaň üstünden, Kulzum derýaň üstünden geçip, keşti bilen Hebeşä, Nejaşyň ýurduna gaçyp gidipdiler. Kim kim? Şolaň emiri başy kimdi? Hezreti Ja'fer ibn Ebi Talyp, Hezreti Alyň dogany Ja'fer diýen dogany. On bäş ýyl bäri häzir gelmäpdiler ha. On bäş ýyl bäri Hebeşede ýaşap bädiler. Oham Pygamberimiz altmyşlanjy ýaşyň döwregine baranda indi fursat bilip bir adam iberipdir, barda Nejaşydan iste, Habeşede meň näme sahabam bolsa ibersin Medine-i Münewweräge. Derýaň üstünden keştiye münüp geçmeli aňryk, Derýaýy Surhdan El-Bahrul Ahmar, Kulzum derýasyndan aňryk geçmeli, Habeşä barmaly, Nejaşydan istemeli, şol meň sahabalam on bäş ýyl bäri saklapdaň iber şony diýmeli. Iki däne, üç däne çaga saklap ýadamaýasmy dünýeden? Resulullah jan nagadyr gaýgysy känmişdi. Nagat müdiriýeti gawymişdi. Nagadyr ihsasy mesuliýet edýänmişdi. Bu gadar jeňler, bu gad mynafyklar, bu gad ýehudileň yzasy bar. Haýber feth boljak bolup oty. Bir fursatda wagt bilipde. Ýüreginiň guşesinde oturan sahabalar ki Habeşede ýaşap bäler, adam iberipdir, ýörite barda Nejaşydan dile şolar diýip. Nagadar Resulullah jan musulmanlara hormat goýýar. Nagadar insanyň musulman adamyň hormaty källigini belletýär. Nagadar Resulullah jan bize öwretýär bir adamy gowuraňda Hudaý üçin çynyň bilen gowurmalygyny. Nagadar Resulullah jan biziň muallim we murabbimiz bolupdyr aleýhissalatu wessalam. Bir neferi gowuraňda bir iki ýyl geçenden soňram ýok bolsun etip goýbermeli däl edipdir. Ondan owadanrak, ondan pullurak adam ýa zenanany göreňde öňki ýok bolsun diýmeli däl edipdir. Il-günümiziň içinde görülýärmi şejere mähebbetler? Il-günüň içinde men diýen ulukan-ulukan adamlardan eşidilýärmi? La yu'minu ahadukum hatta yuhibbal mar'a la yuhibbuhu illa lillahi azza we jelle. Resulullah jan aýdypdyr. Eý musulmanlar diýipdir. Bize aýdypdyr. Imanyňyz kämilligini biljek bolsaňyz, birini gowuraňyzda Hudaý üçin gowurýandirsiňiz diýipdir. Dostuňy Hudaý üçin. Hudaý üçin. Ol gün bir ulakan adam soraýar, Ahunjan Hudaý üçin diýip nämä diýýärler diýýär. Eý musulman doganlar! Ýagny Hudaý üçin mähebbet bu gadar ynsanlygyň zehninden aýrylypdyr, bu gadar ene-ata agzamandyr, bu gat dost-ýaryň arasynda gürrüň bolmandyr, bu gat oturyşykda gürrüň bolmandyr. Bir ulakan adam sorap dur, Ahunjan şu Hudaý üçin mähebbet diýýäniňi men düşünemok diýýär. E nähili ynsan zindigisinden lezzet almaly ham? Hudaý üçin gowuşmaga häzir düşünemizak. Hudaý üçin mähebbet etmeliň manasy näme diýip sorady. Gowy soal soraýar bende. Bija soal soraýar. Ýöne nagt geň adam Hudaý üçin mähebbet etmäň manasyny düşünmeli däl. E ene-atalar ogul-gyzymyz kör etmäýliň. Bir ene-atasy hemmämiz ogul-gyzymyzyň arasynda Hudaý üçin birini gowurmalydyr diýip eger öwredilmändir-de. On bu pahyrda ulakan adam bolupdyr. Ne oturyşykda, ne çaý suwunda, ne agşam tükänlerde, ne beýleki ýagdaýlarda, ne dost, ne toý, ne aýat. Eger, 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 eger. Hudaý üçin gowuşmak diýen zat häzir gelmändir gulagyna. Eý mu'min musulman doganlar, bizde la ilaha illallah Muhammed Resulullah diýýäs-ha. Am il güni gözläp görüň, Hudaý üçin mähebbet agzalmansoň, inşallah işdä gürrüňini edaýylla. Resulullah jan näme diýdi? Adam iberdi. Baryp, Habeşedäki bir ýurtdaky sahabalary getiriň diýdi. Göresi gelipdir sahabalaryny. Hudaý üçin gowarýarmyş. On bäş ýyl bolup barýar. Faqadima Ja'far we ihwanuhu min muhajiril Habeşe ala Rasulillah ýewme futiha Haýber. Oňam olar 70-80 neferi bolup, Habeşeden gelipdirler Suudyň içine. Oňam Medine-i Münewwere ondan-da geçip Haýbere gelipdirler. Näme diýip? Resulullah Medinede ýok-da, Haýberde-de. Haýberde feth bolan günümişdik. Pygamberimize ulukan hoşluk düşen günümişdik ki Haýber feth bolupdyr. Eý görse Hezreti Jafar teýýar gelýär. On bäş ýyl bäri görmedik sahabalar gelýär. Hezreti Ali Murtaza razyýallahu anhuň dogany näçe sahabalar bilen gitdi. Hatda bir toparlar şöyle jaýlanypdyr, aýrylypdyrlar Habeşede. Galanlar gelipdirler. Resulullah jan näme etipdir? Fekabbele Resulullah sallallahu aleýhi we sellem beýne aýneýhi weltezemehu. Ja'far Teýýary gujaklap, iki gözüniň, iki gaşynyň arasyndan ogşapdyr. Resulullah jan ogşapdyr. O hem il-güne eşitdirip bir kep aýdypdyr. Il-güne eşitdirmändir, dünýä eşitdiripdir. Ynsanyýete eşitdiripdir. Saňa-maňa eşitdiripdir. Hususan şu zamanyky mähebbetiň nämedigini bilmeýänligini eşitdiripdir. Süýjüligi, mähebbeti fakat puluň içinde, owadanlygyň içinde, malyň içinde gözleýän ynsana eşitdiripdir. Näme diýipdir Resulullah jan? Hezreti Jafary gujaklap, maňraýyndan ogşap aýdypdyr, Ma adri bi aýyhima ana usarru bi fethi Haýber em bi kudumi Ja'far. Töweregini gözläpdir, Eý sahabalarym! Men beter begenýän diýipdir. Ýöne haýsyny begenjegimi bilemak diýipdir. Haýbar feth bolanyna begeneýinmi ýa Ja'faryň salim gelenine begeneýinmi diýipdir. Heý bi aýdylyp beren gürrüňleri welle. Haýbaryň feth bolanyna begeneýinmi? Ýagny bir musulman adamy görende bir şäheriň musulman bolanyndan şoňa beraber goýupdy-ha. Ýagny Haýbar ýeke durşuna ýehudi idi, şony musulmanlaryň eline düşenligi bilen bir musulmany gujaklap näçe ýyl bäri görmedigini ikisini beraber etipdi Muhammet pygamber aleýhissalatu wessalam. Ma adri bi aýyhima ana usarru bi fethi Haýbar am bi kudumi Ja'far. Haýsyna begenjegimi bilemok diýipdir. Haýbaryň feth bolanyna begeneýinmi ýa Jafaryň gelenine begeneýinmi men diýipdir. Ynsan şu zamanda gürleýär men aýa çykdym diýip. Ynsan nagat ylymda öwe süýşüpdir. Ynsan kalbu şikafi edip ynsany süýr defesinden te aýagyna çenli tiki-tike ýaryp çykýar, jerrahi edip. Aýa başardymy bir öz zenanasynyň ýürejigine mähebbetini oklasyn? Özüniň adamsyna ýüregine mähebbetini oklasyn? Ynsan bir zat gürleýär. Men ahtarşynasyda öňe düşdüm. Men zeminşynasyda öňe düşdüm. Men pizişkide beter öňe düşdüm. Ynsan bir zat gürleýär, men hendisede beter öňe düşdüm. Men owja terakgyýa ýetip barýan diýip gürleýär. Doganjygy bilen gujaklaşyp bilýärmi? Ýa-da gelip bir jowan oglan Ahunjan näçe ýyl boldy? Näçe ýyl boldy? Arzuw edýän erkek doganym menen bir saçagyň başynda bir oturyp nahar iýsem-de häzir bolanak dädem aýrylanyberdi. Ynsan nämä gürlemeli ýagdaýy bar? E jan doganlar, imanly doganlar. Hany asry elm nirä gitdi? Hany asry kompýuter nirä gitdi? Hany agyz dolduryp gürlenýän keple? Hany jamiamyzyň sawady bu gadyr ýokaryk gelipdir? Ahunjan näçe ýyl bäri arzuw edýän bir saçagyň başynda doganym bilen otursam-da diýýär. On bäş ýyl bolup barýar diýýär. Saçagyň başynda oturyp bilemzokmy? Ýa meselen, nagadar ha hanabada, nagadar ha bir ýyl, iki ýyl gowaryşypdyr, o haram gezilipdir, gezilmändir, oň gürrüňi däl-de. O hem bir gadar özüni zereň kökezipdir, düşümli kökezipdir, bir oglan menen bir gyzyň gürrüňi ha. Är-heleýiň gürrüňi. Özüni fehim kökezipdir, beter başuur adam, beter basawat adam, beter derkli adam diýip özüni kökezipdir. Birki ýyl soňram ondan pullurak ýa gelşiklirägi görýär. Men dädem ejaza bermeýär diýip ony kowup agladyp goýaýýar. Gyz-da şeýle, erkek oglan-da şeýle. Ana dädem enem ejaza bermeýär diýýär. Hany ozal bu zatlary pikir etmediňmi? Aý bu hulasa bolmady-da, näme edeýin, hoş diýýär. Haýsy zamanda? Ynsan gürleýän zamanynda. Ynsan men Merrihi teserruf etjek bolýan diýip gürleýän zamanynda. Men Aýy teserruf etdim diýip gürleýän zamanynda ynsan utanmaly, erip suwa bolup ýere akamaly boldy ki, Bu gadar oň ýanynda gürleýärdi, bu gadar kepleýärdi, bu gat özüni düşümli kökezýärdi. Ýa özüniň erkek doganynyň arasynda, aýal doganynyň arasynda, bu gat ahunjan ara düşüpdir, bu gat teberrik adam, bu gat ýaşuly ara düşüpdir. Engar ne engar. Ýo men ony geçip bilmerin, ýo men näme etip bilmerin. Şodur şuna galmaly, tä kyýamata çeli. Resulullah jan, Muhammet pygamber biziň gözümiziň nury, başymyzyň täji, rahmetul lil alemin sallallahu aleýhi we sellem bize mähebbet öwredipdir. Hazreti Ja'far ibn Abi Talib gelenini gujaklap, maňraýyndan ogşap, Eý men Haýbaryň feth bolanyna begeneýinmi, ýa men seň geleniňe begeneýinmi diýipdir. Dünýe taryhyna eşitdiripdir. Resulullaň bir aýdan kefi bar, saňa maňa aýdypdyr, tutan utdy, tutmadyk özi hor boldy. Şony aýdyp Resulullaň gürrüňiniň yzyny alyp gideýin. Pygambarymyz Käbäň düýbünde bir kef aýdypdyr. Nirde? Mekge-i Mükerremede Käbäň düýbünde. Ma a'zamaki we a'zama hurmeteki. Eý Käbe! Nädip seň hormatyň ulakan diýipdir. Älem-jahanyň gyblasy bolup dur-da. Yzy näme? Wellezî nefsu Muhammed sallallahu aleýhi we sellem biýedihi. Emma eý Käbe, Hudaý bilen kasam içýän diýipdir. Le hurmetul mu'min a'zamu indallahi taala. hurmatan minki, maluhu we demuhu we en yuzanna bihi illa haýra, Rawahu Ibnu Majah. Eý Käbe diýipdir. Eý Käbe! Daşyndan aýlanylýan Käbe ha. Mekgäň içindäki Kybleýi alem ha. Eý Käbe diýipdir. Hudaý bilen kasam içýän diýipdir. Musulman adamyň abraýy, musulman adamyň gany, musulman adamyň maly-da senden hormaty kän diýipdir. Eşitdiriň ahunjanlara, mollalara, ulamalara dünýe boýunça eşitdiriň şu gürrüňden aýyp tapyp bilseler. Muhammet pygamber aýdypdyr şuny aleýhissalatu wessalam. Eý Käbe seň hormatyňa ulakandyr diýipdir. Ýöne Allah bilen ant bolsun, bir musulman adamyň gany, maly, şahsyýeti, abraýy senden ulakan diýipdir. Musulmanyň kalbynda iman ýalpyldap dur. Käbäň kalbynda iman ýalpyldap dur diýip bolýarmy? Diýip bolýarmy? Käbe nurdan doly. Rahmat dökülip dur. Iman bar musulmanyň kalbynda. Haýsy ulakan? Musulmanyň kalby Allah, Allah, Allah bilen urup otyr. Resulullah janyň aýdan kefşi. Ine, ynsan ylym zamanynda, men diýip gürleýän zamanynda är-heleý, doganjygy, ene-atasy, ogul-gyzyna mähebbet edip bilmeýän gezip beren ýagdaýy bolupdyr. Yzyny gulak assanaý Resulullah janyň mübärek ýaşaýşyny. Ýöne bu zamanda şularyň mähebbetlerini eşidip lezzet almasak özümizden galypdyr. Ýöne şulary eşidip keýp edamasak, eý bular nagat biri-birine mähebbetlimişdik diýip daşyndan gözläp lezzet alamasak galypdyr hemmesi. Ve dehalet Esma radiyallahu anha ala ummil mu'minin Hafsa radiyallahu anha ve kanet mimmen hacer. Fedehale Omar razyýallahu anhuma aleýhima razyýallahu anh aleýhima. Şol Hezreti Ja'far bilen hijret edip Habeşeden gelenleň biriniň ady Esma diýen zenanamyşdyk. Kim? Esma. Oňam bi Hezreti Hafsaň ýanyna salama gelipdir. Hezreti Hafsa-da Hezreti Omaryň gyzy, Resulullahyň zenanasy bolýar. Enemiz Hafsa. O hem Hezreti Omar gyzynyň ýanyna bir işden çürim gelipdir. Görse ýanynda ýene bir zenana otyr. Men hazihi diýipdir Hezreti Omar. Bu oturan zenana kim bolýar diýipdir. Onda ol Hezreti Esma gepläpdir. Ibnetu Amis. Men palany diýipdir. Gowy gulak asyň. Hezreti Omar näme diýipdir? El-Habeşiýe hazihi, el-Bahriýet hazihi. Ha, derýaň üstünden geçip gelenmi diýipdir. Habeşä gidip hijret edip gelenleň birimi sen diýipdir. Galat, naam. Hawa diýipdir, şu Ja'far dagy bilen üýşüp gidip, 15 ýyl soňra gelenleň biri-da men diýipdir. Ýaňky Esma diýen zenana Hezreti Omara. Hezreti Omar bir kef aýtypdyr. Sabaknakum bil hijra, fe nahnu ahakku bi Rasulillah sallallahu aleýhi we sellem minkum. Hawa-da diýipdir, siz gitdiňiz diýipdir, 15 ýylyň içinde biz pygambarymyz bilen bile Medinä gaýtdyk, siz ýokduňyz. Biz sizden şi Medinä gaýdalla Habeşä gidenlerden derejesi kän Rasulullah ýakynrak bolýas biz diýipdir. Bir ýöne gürrüň açypdyr şeýdip. Biz pygambarymyz bilen bile Medinä gelenlerden bolduk, siz o ýerde ýaşadyňyz, biz size pygambarymyzdan ýakynrak diýipdir. Hazreti Esma näme diýipdir? Kalla wallah, ýo, bijire däldir diýipdir. Kuntum ma'a Rasulillahi yut'imu ja'iakum we ya'izu jahilakum. Siz pygambaryň ýanynda durduňyz diýipdir. Siziň ajyňyzdan habary bolardy. Siziň dokuňyzdan habary bolardy. Siziň bilmeýän zadyňyzy öwrederdi. We kunna fil ardil ba'da'il bagda'il habeşiýe. Biz bir ýigrenji ýurtda, horlukda ýaşadyk beýle diýipdir. Wagyz berýän pygambar bolmady. Hudaý üçin, pygambar üçin imanymyzy saklaýly diýip, bir garyba ýerde ýaşadyk diýipdir. We aýmullah, men diýipdir, indi Resulullah baryp, eý Omar aýdan kefiň aýtjak diýipdir. Men şu gürrüňi pygambaryň ýanyna bararyn diýipdir. Wallahi la akzib we la azigu we la azidu. Şu seň kefiňden-de artykmaç aýtmaryn, öz kefimden-de artykmaç aýtmaryn, göreýin pygambarymyz näme diýýär diýipdir. Bizde horluk çekdik diýipdir. Sen pygamberimiz bilen bile Medinä gelen bolsaň-da diýipdir. Göreýli Resulullah jan näme hökm etýär. Pygamberimiz ki rahmetul lil alemin näme aýdýar bilen arasynda. Näme derman gürrüňleri seçýär bulaň aralarynda. Felemma ja'atin nebiyyel Mustafa sallallahu aleýhi we sellem. Ham Pygamberimiziň ýanyna gelip aýdypdyr, Biz otykak, Hezreti Omar geldi we aýtdy, şeýle-şeýle siz bir ýurtda ediňiz, biz Pygamber bilen bile hijret etdik, biz Muhammet Pygambere ýakynrak aleýhissalatu wesselam. Pygamberimiz näme diýipdir? Leýse bi ahakka bi minkum. Ýok diýipdir. Omaryň aýdyşy ýaly däl diýipdir. Ve lehu ve li ashabihi hicretun wahida ve lekum entum hicretani. Keza fi sahihil Buhari. Hezreti Omar ýoldaşlary bilen bile bir däne hijret etdiler. Mekgeden Medinä göçdüler. Siz iki gezek hijret etdiňiz diýipdir. Hem Habeşä gitdiňiz, hem Medinä geldiňiz diýipdir. Ýagny dogry siz näçe ýylläp Kuran inende ýokduňyz, meň menen ýoldaşlykda ýokduňyz, meň menen hemseferlikde ýokduňyz, meň ýanymda kömeklişde ýokduňyz, emme oň beraberinde siz iki hijret etdiňiz. Oňa hemmäňiz deň bolýaňyz diýipdir Resulullah jan. Biri-biriňden artykmaçlyk ýok bolýar diýipdir. Olar-a meň ýanymdady, Kuran inende ýanymdady, hemme zatdan ylymdan habarly boldular, emma oň ýerine siz iki hijret etdiňiz diýipdir. Ine hemmeler hoş bolup gitipdir. Hezreti Esma, o hem Habeşeden gelenleň öýlerine aýlanyberipdir. Pygamberimiz sizlere buşluklary berdi diýip. Hulasa, bu gürrüň üstünden geçeýli Resulullah janyň ýene bir muhim gürrüňleri bar, wagt geçip barýar. Sadaja gysgaja gürrüň pygamberiň bir kefi bilen tamam edeýin. Ynsan şu zamanda sabyt-a boldy. Ylmyň zory bilen, tahsylatyň zory bilen, puluň zory bilen, owadanlygyň zory bilen öýe mähebbet salyp bilmejegi belli boldy bu mahaçeli il-günümiziň içinde. Birje zat bilen salyp bilýär, o-da näme? Allah Tagalaň mähebbeti bilen. Resulullah jan aýdypdyr, Mä ahabba abdun abdan lillahi azza we jelle illa akrama rabbahu jelle we ala. Her kim bir adam bir adamy Hudaý üçin gowy görse, şol adam Hudaýyna hormat goýdugy diýipdir. Hudaý üçin gowy görse diýdigi näme diýdigi? Ýagny şony gowy görsem Hudaý menden razy bolar diýdigi. Şoňa mähebbet etsem Hudaý maňa ejir berer diýdigi. Şony güldürsem Hudaý menden razy bolar diýdigi. Şo barada men gaharym ýuwutsam Hudaý menden razy bolar diýdigi. Şuň adyna Hudaý üçin gowy görmek diýýärler. Şony mähebbet etsem Hudaýyň yşkyna çekip bilerin. Şony mähebbet etsem Allah Tagalaň yşkyna, mähebbetine çekip bilerin. Hudaýyň razy boljagynyň üstünde mähebbet etse, şoňa Hudaý üçin diýerler. Be şertike Hudaý üçin boljak bolsa näme bolmaly? Allah Tagalaň halal eden ýolundan bolmaly. Ýo men bir zenana bilen aram ba, şony Allah Tagalaň yşkyna çekjek bolýan, şony men dindar etjek bolýan, şony bir imanly etjek bolýan, şoň bolup ýörşüne men ýüregim awuýýa diýip, özümiz aýagymyzy taýdyryp, beýlek gaşyn şeýtanyň ýoluna gaşyn geçek gidagamaýlyň. Ýo men menzurum näme, men ony yşgyn, yşgyna çekjek bolsaň, Allah Tagalaň halal eden ýolundan, ejaza beren ýolundan ak ýola getirmelidir. Ýogsa oň adyna Hudaý üçin diýilýän däldir, oňa haram üçin, şeýtan üçin diýilýändir. Açyk düşüneýliň bu gürrüňe. Emma ikilenji olakan bolan waka, muny indi keftä goýmaýlyň. Haýber feth bolanda näme boldy? Ja'far ibn Abi Talib geldi, Resulullah jan gujaklap maňraýyndan ogşady, mähebbet etdi. Emma Pygamberimiz Haýber fethinde enemiz Safiýe bilen izdiwaç edipdir. Kim? Enemiz Safiýe. Safiýe. Dädesi kim? Ýahudylaryň iň ulukan ahuny. Iň ulukan alymy. Deslap bir adamsy talagyny beripdir, aýrylyşypdyr. Ikilenji äre barypdyr. Enemiz Safiýe. Ikilenji adamsy-da Haýberde öldürilipdir, ýahudy-da. Üçülenji adamsy gözümiziň nury Muhammet pygamber aleýhissalatu wessalam. Hezreti Safiýe Musa pygamberiň dogany Hezreti Harunyň neslinden. Garry ata-babasy Harun pygamber, ala nebina we aleýhissalatu wessalam. Hezreti Safiýe dädesinden bir kef eşidipdir, ozal-ha. Dädesi kim diýdik? Ulakon ýahudylaryň bir alymy, ahun, mollasymyşdyk. Dädesinden bir kef eşidipdir. Dädesinden bir kep eşidipdir. Näme kep? Emusy agasy dädesine aýdypdyr, Ähuwa huwa? Şu Muhammet hak pygambarmyş diýipdir. Safiýe-de eşidip duranmyşdyka. Onda dädesi aýdypdyr, Hawa diýipdir. Lap hakykat ahyr pygambar tanydym şony diýipdir. Fema fi nefsike minhu. Emusy Safiýaň enemiz Safiýaň dädesinden sorapdyr, Indi ýüregiňden näme diýýäň şu hak pygambara diýipdir. Gale ebi adawatuhu wallahi ma bakitu. Ölinçäm duşman boljak bahylçylygym bar ýüregimden diýipdir. Yzyna düşajak däl diýipdir. Şo kefi dädesinden eşidip galypdyr ha, enemiz Safiýa. Şo kefi dädesinden eşidip galypdyr. Indi göreýliň näme waka bolýar. Deslapky adamsy aýrylyşyp, ikilenji adamsy aýrylyp, üçülenji adamsy Resulullah jan. Enemiz Safiýa esirleň içindemişdik. Muny Resulullah jan Dähýe diýen sahabasyna beripdir. Oňam bir hakylly, zereň sahabalaň biri ýortyp Resulullahyň ýanyna gelipdir. Berekella sahabala! Heý bulaň akylly gowy adam, bular diniň yzynda, bular gowy akyl bermäne ökdedigini Pygambarymyzyň ýanyna gelip aýdypdyr, Arebisini okymaýyn gijä galyp barýa. Ýa Resulallah! Şi Safiýe Haýbaryň bir ulukwan adamsynyň gyzy diýipdir. Muny dehýete berme, özüň al diýipdir. Sen alsaň, Haýbar ýahudili bilen guda bolýaň diýipdir. Oňam olaň imana gelmegine sebep boljak ýaly adamyň göwnüne diýipdir. Haý, berekella! Şuny bir men ýanak bir adam alandan diýipdir. Şuny sen al diýipdir. Sen alsaň, ol ýahudile bilen guda bolýaň, Muhammet pygamber ýahudileň şolaň körekeni bolýa. Oham kän dini yslama şolar çekmäne sebep boljak diýipdir. Festahsenehu en-nebiyyul Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Heý, ajap akyl aýtdyň diýipdir. Gowy aýtdyň diýipdir. Allah Tagalaň izni bile almakçy bolýar Resulullah jan enemiz Safiýa. Göreýliň gürrüň yzyny. Enemiz Safiýany Resulullah janyň ýanyna getiripdirler. Ýahudi-ha häzir enemiz Safiýa. Pygamberimiz aýdypdyr, Eý Safiýe! Lem ýezal abuki min eşeddi ýahudi adawatan. Dädeň-ä maňa duşman bolup dünýeden ölüp gitdi diýipdir. Ihtari, fe in ihtartil islame emsektuki li nefsi, we in ihtar we in ihtartil ýahudiýete fe asa en u'tikaki fetelhaki bi kawmik. Keza fit tabakat libni Sa'din. Eý, Safiýa! Seni ygtyýaryňda goýjak diýipdir. Eger musulman bolsaň, özüm zenanam edeýin, ýanymda saklaýyn diýipdir. Emma ýahudiýeti ygtyýar etseň, ýok, men öňki günüm bilen boljak diýseň, seni azat edeýin, git-de kowumyňa garşy gidibe diýipdir. Hiç zat-da gerek däl, gidibe diýipdir. Hakylly bolan, iman nesip etjek, bitin mu'min musulmanlaň enesi boljak Safiýe näme jogap beripdir? Aý barakallah, razyýallahu anha. Ýa Rasulallah diýip başlapdyr enemiz Safiýe. Laqad hawitul islama we saddaktu bike qabla an tad'uwani. Ozaldan musulmançylygy gowy görýärdim. Sen meni dine çagyrmakaňda ýüregim seň diniňde mähebbetim bardy diýipdir. Musulman bolsam diýip ýüregime düşýärdi. Ol dädesinden kepleri eşidipdi-da, hakdygyny-ha bilýän, ýöne bahylçylykdan yzyna düşjekkä diýip. Azat bolup obama gidenim men näme edeýin diýipdir, kafir nejisleň arasyndan diýipdir. Maňa sen menen Allah gerek diýipdir. Maňa sen menen Allah gerek diýipdir. Özüni Resulullaň belki imanynyň fedasy edip näme gün gördi? Näme gün görmedi diýsene. Iň owalky derejesi bitin musulmanlaň enesi bolupdyr. Feeslemet we tezewwejehen nebiýul Mustafa. Iman kelemesini aýdyp, Resulullah akdedilip, pygambaryň zenanasy, belki hemmämiziň enesi bolupdyr. Il-günümiziň derdiniň biri dämi Aýşe? Ýagny näme? Ýagny görnüp otyr. Wagtyky bilipdir, dädesi azyp gezip-de, dädesiniň aýdan keplerini eşidipdir. Wagty bilipdir, hak ýerede dädesiniň kefini zindigisiniň içine sokmandyr, salmandyr. Il-günümiziň derdi şi. Haýsy birimiz bir adam bilen gowy görüşsek, ýa hemsaýamyz, ýa hem danyşgaýymyz, ýa ostadymyz, ýa bir zadymyz-da, eý, şoň hemme gürrüňini, Şoň hemme haklyny, şoň hemme nezerini zindigimize sokýas. Edmäýliň muny! Bu bir adamy gowy görýäň, ýagşylyk etýäň, naharyňy iberýäň, sowgadyňy iberýäň, bu bir gürrüň. Oň gürrüňini zindigiňe goşma! Oň aklyny etikadyňa goşma! Oň aýtýan nezerini imanyň içine salma ahy! Görnüp duran zat kibi. Gowuşmak bir zat, emma şoň aýdyp duran keplerine hawa berip, öz zindigisine salyp imanyny kör edip otyr. Gowuşýaň, hem otagyňmyşdyk, hem danyşgahyňmyşdyk, hem döwräňmişdik, nämäňmişdik, näçe ýyl bile bolup durdyk, bu bir juda mesele. Gowulygyňy et, ýagşylygyňy et, başarsaň dine çagyr. Emma Şoň hemme keplerini zindigisine goşup, näjire imanly gelinler, näjire imanly türkmen gyzlar ki, zaten istedady bar öwlüýä bolmaga, Hudaýa aşyk bolmaga, şoň kefine hawa berip, hawa berip özüni kör etip dünýeden geçip barýar. Näjire jowan türkmen erkek oglan ata-babasy öwlüýä bolup geçipdir-ha. Indi bir ýerik ýa işlemäne, ýa okymana gidipdir. Oňam şo ýanyndaky ýoldaşynyň ýa ustadynyň kefine hawa berip, hawa berip, hawa berip, näjele içindäki nuruny kör edip öwrülip gelýär. Näjele ýanyp duran, ýalpyldap duran yşkyny tüfet hemmesini berbat edip gelýär. Bir neferi gowy görýäň, oň mu'tekadyny, oň ynanýan zadyny hemme nezerini zindigiňe salma. Zan ke ýek nuşet dehet ba nişa ke bekaret der to nuşeş rişa Hezreti Mowlana aýtýar, Gel dost, gel boýdaş diýip saňa öýünde bir çaý berer, emma çaýynyň içi zäherden doldur diýipdir. Aý dost senden içen çaýymy içerin diýip içersiň diýipdir, içiňden dert ne dörär diýipdir. Zanke ýek nuşet dehet ba nişa, Saňa bir suw berer, çaý berer, nuşabe berer, ak miwe berer, içinde zäher guýguldyr diýipdir. Ke bekaret der to nuşeş rişa, Şon içiňde, riş diýen ýara diýdigi, şon içiňde endamyňdan zompullap ýaralar çykar diýipdir. Zompullap ýaralar çykar diýipdir. Şoň menen oturyşany bäri nagadar iman kör boldy adamlaň, şoň menen gatnaşany bäri nagat Hudaýdan daş boldy. Şoň bilen mähebbetleşeni bäri, şoň bilen jeňňele gidip, şoň bilen derýa gidip, şoň bilen haryja gidip, şoň bilen bir ýaňa gidip, nagadar özüni kör etip dünýeden geçip, dünýeden geçmedi kör etip barýa özüniň ýagdaýlaryny. Näjirek istedady bar, Alla aşyk bolup öwlüýä bolup geçip durmaly gelin, öwlüýä bolup geçip durmaly gyz türkmen oglan. Bir özüniň garizeten bir sadalygy, yhlasy bar, hemmesini hiç etip goýbermeli. Hezreti Safiýäni gözde dädesiniň gürrüňini salmandyr zindigisine. Hakyň yzynda bolupdyr. Gönenmäň yzynda bolupdyr. Gönenmedimi? Oham Resulullah jan näme etipdir? Pygambarymyz näme etipdir? Enemiz Safiýe küle boýurrakmyşdyk. Düýäni çökerdipdir. Düýä münjek bolupdyr, özi münüp bilmände, Pygambarymyz özüniň mübärek dizini enemiz Safiýäň öňünde teýýarlapdyr. Meň dizimi aýak bilen bas-da mün düýäge diýipdir. Hormaty gör! Musulman bolmadyk bolsa şu hormat tapardymy? Imana girmedik bolsa şuny görerdimi şu derejäni? Ýok, meň dädem beýletdi, meň ejem beýledi, meň nämäm beýletdi diýip, olaň diýeni bilen giden bolsa şu derejäni tapardy. Muhammet pygambaryň dyzyna basyp düýä münjek bolup otyr. Hakylly Safiýe näme edipdir? Aýagymy seň dyzyňa-da basyp biljek däl diýipdir. Dyzyny pygambaryň dyzynyň üstünde goýup düýä münüpdir. Aý, berekella gönenen! Aý, enemiz Safiýe, gönenen Safiýe. Dyzyny pygambaryň dyzynyň üstünde goýup, aýagyma teg bilen basyp biljek däl diýip, o hem düýäň üstüne münüpdir. Gönenmek diýjekkämi şuň adyna? Ýok, o bir basawat adam, o falan adam öz reştesinde basawatdyr. Özüniň okaýan ýerinde basawatdyr. Kurandan habary ýokdur. Allahdan habary ýokdur. Pygamberden habary ýokdur. Motor maşyn harap bolsa, ulakan bir pezeşke mutahassis äkitseň bejerermi? Äkitmeli motorsaza diýerdi. Dişiň harap bolsa çeşim pezeşke eltip bolýamy? Gözüň aýyp tapsa dandan pezeşke eltip bolýamy? Bolmaýar. Her kimiň öz adamsyndan soramalydyr. Her kimiň öz tahassusy bar zadyndan soramalydyr. Diş agyryp çeşim pezeşke baryp bolmaz ahym. Hemüntor iman gürrüňi, hemüntor ruhanyýet gürrüň, hemüntor iman we etikat gürrüň, hemüntor sen doga we Allah we Resulullah bilen bolma gürrüňiň. Öz ählinden sora. Şo zat barada tahassusy bar adamdan sora, utarsyň, gönenersiň. Enemiz Safiýe bilipdir, Muhammet pygamber tahassusy bar şo zat barada. Emma dädesi bahylçylygy bar. Hakyň yzyna düşüpdir. Gönenipdir. Hakyl gürrüň, iman gürrüň, gönenme gürrüň, nesihat gürrüň-ä hyzmatyňa ýeterlik otyr. Jedel gürrüň, ýa birini ýamanlajak bolýa, bir zat diýjek bolýa, Hudaý saklasyn o ýagdaýlardan. Hudaý üçin nesihatlar-a eşitdirilip dur, gadyryny bilseň utarsyň. Oňam Pygambarymyz dizini kökläp, Minne Safiýe diýipdir. Enemiz Safiýe-de dizini Pygambarymyň diziniň üstünde goýup, heý, gönenen düýä münüp, oňam Resulullah jany öwüne münüp, ikisi atlaşygly ugrapdyrlar Medine-i Münewwerä gaşyn. Hizome tire harife nar şod, Tiregi reftu heme enwar şod. Özüniň bir göwresini, kalbudyny, jesedini Resulullahyň fedasy etdi. Garaňkylyk aýryldy, durşuna nur boldy. Hizome tire harife nar şod. Geçen hepdede aýtdyk. Agaç ýerde ýaty nämä ýaraýar? Hiç zat. Emma agaç özüni oda feda edende näme bolýar? Yşyk bolýar, ýagty bolýar, nur bolýar. Hizome tire harife nar şod, tiregi reftu heme enwar şod. Özüni Resulullahyň fedasy etdi, durşuna nur boldy enemiz Safiýa. Bir üç-dört dagyga, dört-bäş dagyga aýdaýlyň gürrüň yzyny. Oňam Pygambarymyz bilen enemiz Safiýa birime ugrapdyrlar. On bäş kilo, on, on kilometriň mizenine gidenlerinde Resulullah jan enemiz Safiýa gaýdypdyr, ştada düşeýli diýipdir. Goşun menen bile. Enemiz Safiýa kän keplemäni düşmesizlik özünden kökezipdir. Ýagny düşmesek maslahat diýipdir. Keplemändir ezafa. Fewejede sallallahu aleýhi we sellem fi nefsi. Resulullah jan ýüreginden fikri harap bolupdyr. Düşjek bolanda enemiz Safiýe etmändir. Felemma kana bis-sahba nazala sallallahu aleýhi we sellem hunaka. Ýene bir emeräk gidip Sahba diýen ýerde düşüpdir, enemiz Safiýe-de düşüpdir. Oham Pygamberimiz düşüpdirle, bir iki bagyň arasynda parçadan ýyrtyk kilimden zatlardan daňyşdyryp Resulullah jany bir ýöneje bir çadyrçyk bejeripdirle, enemiz Safiýe bilen şo tada bolmadan çürim. Oňam Resulullah jan sorapdyr enemiz Safiýeden, Näme häl beýle düşeýlim düşmediň, men biremi ýüregimden gyn görjek boldum diýen ýanak gep aýdypdyr. Enemiz Safiýe näme diýipdir? Ýa Resulallah, haşitu aleýke min kurbil ýehudi. Ýaňky düşjek ýerimiz Haýbere ýakyndy. Şu taýda bile bolup dogap ýehudileň biri gelip saňa bir zat edarmyka diýip gorkdum, bireme daş almany gowy gördüm diýipdir. Ýaňky düşjek ýeriň Haýbere ýakyndy, meň obadaşyma ýakyndy, daşagyňrakda düşeýli, saňa ogrynça gelip bir zat edamasynla diýip gorkdum diýipdir. Faazumet fi nefsih sallallahu aleýhi we sellem. Pygamberimiň gözüne öňküden-de beter hormatly bolup görnüpdir enemiz Safiýa. Öňküden-de beter yzzetli bolupdyr. Oňam görüpdir, enemiz Safiýaň gözüniň gapdaly gögerip duranmyş, gaty gurlana meňzeýär. Oňam Pygambarymyz, Rawal Beýhaki, teberrukan şuny okyjak tamam. Rawal Beýhaki bi isnadin sahyh an Ibni Omar razyýallahu anhuma, Ra'a Rasulullah sallallahu aleýhi we sellem bi aýni Safiýa hudratan. Enemiz Safiýaň gözüniň ýany göm-gökmüşdi. Oňam Rasulullah jan sorapdyr, Ýa Safiýa, ma hazihil hudra? Gözüň düýbi näme gögeripdir seň diýipdir. Galet, Ana naime, feraeytu fi'n-nevmi keenne kameren akbele min Yesrib weka'a fi hijri, feahbertuhu zewji bizalike, felatameni, we gale temennine melike Yesrib. Gözüň düýbi näme gögeripdir diýip Pygamberimiz soranda onda aýdypdyr enemiz Safiýa, Ol gije ýatykam diş gördüm, dişimde Medineden bir aý gelip meň gujagyma gaçýar diýipdir. Dişimde Medineden bir aý gelip meň gujagyma gaçýa, oňam oýanamda ärime adamyma aýtdym şol ýahudi öňki ärine, men diş gördüm dişimde Medineden bir aý gelip meň gujagyma gaçýa diýip. Şonda adamym maňa bile-billigi bilen keşide urdy, näme Medinäň patyşasyna barasyň gelýämi diýip aýtdy. Gözüm gögerelligi şondan diýipdir. Ýagny alemi ru'ýada, alemi ruhaniýetde Allah Taala dişine kökesdirdi Resulullahyň zenanasy we bütin mu'min musulmanlaryň enesi boljagyny. Allah Taala iman abraýdan aýyrmasyn. Allah Taala özüniň we dostlarynyň mähebbetinden aýyrmasyn. Hudaý biziň-de zindigimize lezzet bersin. Hudaý är-heleýleň Ene-ata, dogan-garyndaşyň arasyna ülfet, mähebbet bersin. Aý, meň pulum bar, meň tähsilatym bar, meň gelşigim bar diýip oňa daýanmany, Allaga daýanyp zindigilere Hudaý bereket bersin. Hudaý Taala watanymyz emniýet etsin. Ittihad we agzybirlik bolsun. Mesjit medreselerimiz ýörip dursun jan Hudaý. Hudaý marizlere şafa bersin. Gözleýänlere-de Hudaý kuwwat bersin. Bir Alham, üç Kulhuwalla, Sureýe Felak we Nas goşup okaýaýlyň. Inşallah ötenleň ruhuny-da şad edeýliň. Okyberiň. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Piraba, ilahi amin pira. Hatymlar we hatyma tehliller Resulullah jan, Hasan jan we Huseýin jan, öwlady Resulullah, Ashaby kiram, Ymam Agzam Ebu Hanife we tamam ummaty Islamyň ruhuna bahş etmeli. Ämin jan Hudaý. Kabuldyr inşallah. Hudaý iman abraýdan aýyrmasyn. Ämin ýa mujib. Ilahi amin. Kabuldyr inşallah. İçerde daşarda hemmelerine doga ediwer. Ämin jan Hudaý. Kabuldyr inşallah. Ilahi amin. İçerilere mähebbeti kän doga ediwer. Amin jan Hudaý. Birahmetke ya erham. Maşallah. Berekellah. Ýoldaşlaryňyzy ýadyňyzdan çykarma.